London'un Westminster Köprüsü'nde bir adam uluğunu piyade ötüvçülür üstünü sürüp 4 ademi öldürdü ve parlamentin qoloyında bir polis işarını bıçaqladı. Şahsiyti Britaniyada doğulun Halid Masud deyip anıqlanan hücumçi vaqanın bolun yerindä atılı öldürildi. İslam dövləti cengçilər toparı hücumun cavabxarçılığını öz üstünə aldı. Yönə hücumçinin zıxatçı toparı vilən günündən günə gönü il təşkil etdigi 2016-njy ýylda Ukraina gaçparyn ozol kurul kanun çykarjysy Denis Varenenkov Kiýewde ýaşaýan ateliniň öňünde atylyp öldürildi. Varenenkowyň jan penaty bilen hüjümçiniň arasynda atyşyk bolup, olaryň ikisi hem ýaralandy. Örtetdäki kommunist partiýanyň ozol kurul başlary Varenenkow Kremliň ýetip tanqytçysy bolan soň Ukrainanyň raýatdygyna geçipdi. Şu ýyl Ukrainada ýokary wezipelere garşy hüjümler edilip, olar atylyp öldürilýär. Ökepsi derňelmän galýar. корrupцияғашы проте сəрə ұрынманы көмөгөдән оппозиция лидери Алексей Навальный, москвады рус полисы тарапынından tuсо edildi. Протесілер xұсы ловор бүлән Навальнин әккіді паряян автобусын өңünü бү отtleделлер. Навальниның мысы орсетінң премьер министр Дмитрий Меведевң эйчилігіндə ке оретə әккеve даша юртыр имəлерні стүн атчан диңген хабытlarını yaрадан соң Навальны ортетіңөрлі күнүгүнө корупцияны яғыырте сəрəini quа 3-nji aprelde Sankt-Peterburguny metrosunda bolan partlamada 15 ga şahady ölüp 1näçe adam yaralandy. Örtete derňewçiler janlyndan üçin hücumçynyň şahsyýetini, örteteň raýaty we Qyrgystandä dogulan etnik özbek Akborjon Jalilow diýip anyklady. Siriyanın İdlib vilayetinde oppozisiyanın güdükçülüğündeki хан Şeyhun şaharçasını görnütin kimik hücum amala asırıldı ve bunun neticesinde onur çağadım. Sultanda çağılar ve pat oldu. Birleşen statların hükümeti hücumdu kimiki sarin qadının ulanılandığını aytdi. Siriyanın hükümeti kimik yaraqların ulanılandığını bir et edip geliyar. Стокгольм merkezindäki Zoodak çolurlaryň birinde ýoklugy Amerikanyň üstüne surulyp 4 adam öldürildi. Hujumy Boslunyň arza teret edilen Özbekstanly Rahmat Akilov boýnaldy. Swed polisiýasy onuň ekstremist toparlary Sulhan Islam döwlet jengk toporna hyýuldygyna aýtdy. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan 16-njy aprelde geçirilen referendumda öz ýeňişini eýlan etdi. Oppozisiýanyň agdalary referendumyň netijeleriniň legitim däldigini aýdyp çykyş etdiler. Günwatar ýurtlary prezidentiň häkimet giňişligini berki ýandyrdyşlar öz aladalaryny beýan etdiler. Erdoğan öz tarapdarlaryna tet berilisiň netijesinde ilkinji bitirjek ýeşi ölüm cezasyny täzeden dikeljän täze bir referendum geçirmek bolar diýdi. protestçiler Skopje'daki Makedon parlamentini kürtap girip kanunçulara hücum ettiler. Hücumun neticesinde köp sanlı adam yaralandı. Şol sanda sosyal lideri Zaran Zayev'in yüzüne şikayet etdi. Zayev Albaniyalı partiler bilen hizmetçilikte täze hökümeti düzmek boýunça ilalys geçirýärdi. Bu ýagda etnik bir Albaniýanyň parlamenti spiker taýlanmagyna garşy çykan protestçilere gazaplandyrdy. Merkez siyasetçisi Emmanuel Macron setlerin 66 götürümünü alıp Fransa'nın prezidenti ve zipesine taylandı. Macron Fransa'nı Evropa Birleşiğinden çıkarma kaybetini atan Aşı Tağçı Millet Parasiyasetçi Marine Le Pen'i yendi. Werlisen staataryn prezidenti Donald Trump deringewler günsü federal büroning direktori James Comeyni ýsından boşatdy. Ol Trumpan 2016 ýyldaky prezidentlik kampaniýasy bilen urtytyn arasyndaky ahmal bolan dil düzüklü hyzmat tekligi we munun haýla wörün netijesini täsirine deringe Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň Amerika ýerden taparynyň türk howpsuzlyk agentleri Washingtonda protestçilere hüjüm etdiler. Amerikanyň Sesi kanalynyň düşüren wideosunda gara penjekli adamlar protestçilere gowulap, ulary depip ýenseýärler. Polisiýa gullukçylary taraplary aarlamağa çalyşýar. Birleşen Ştatlarda grand jury 19 adama Sultanda wakadan soň Türkiýa dolonun 15 türk howpsuzlyk resmiýetine aýplama bildirdi. 19-nji maýda Eýranyň halky prezidentlik saýlawlarynda ses berip wezipe başyndaky prezident Hasan Rohanyny bu wezipe ikinji möhlete saýladylar. Aram reformatçy Rohany özüne ses bermek bilen Eýran dünýä bilen arkalysy saýlaw aldy diýdi. Angliýanyň demir agyndynda yerleşen Manchester şäherindäki sirlen Ariana Grande-niň konserinden çykyp baryan adamlaryň arasynda janyndan üçin hücumçynyň özüni partlatmagynyň netijesinde 22 adam wüpat boldy. Pidawulularyň köpüsi aýdymçynyň jan güýerlileri bolup, giydilýär we ýas ayaallardy. 25-nji maýda hüjümiň pidarlaryna hatir müňlerçe adam Manchesterda geçirdi. Üçsengçi yük London köprüsünün üstünde piyadaların üstüne sürdü. Sonra olur köp adamla Borov marketinin tövürüğünde adamların üstüne pıçaklı hücum ettiler. Hücumçuları polisi atıp öldürmezinden ozol, olur sekiz adamı öldürüp, onarca adamı yaraladılar. London'un hakimi Sadik Khan ve beylik liderler 5. iyiyyunda yatlama çayrısına katnaşıp, pidavolunların hatirasını, dımışlık pursodunu ıgılan ettiler. Ортетин полициясы Москванын мэркезинде коррупция каршы протест чараларына катнашкан 10 нурча адамды тутуп кетти. Йыгынан сан адамдар полиция күчлөрүнө масхара деп кыйгыр ярдылар. Бу протесттер оппозиция лидери Алексей Навальныйнын чагырышлары менен юрт боюнча кечирилген жүрүштөрүн чагында курулупту. Протест чарасы интек башланганга Навальныйнын өзү жеңмечилик дегенин сыгына дүзүнүштүрүп, анын кануну бузмакта айыпланып, 30 күн түрмө edildi. Londonun gün vatarında bir zayda yanın dörəb, yasacılar zayın içində çıqqıntı dağdaydı qaldı. Grenfeldingin də bolun yanğında 70 yir adım sortanda çağılır və pat boldı. Dürən yanın xalqın dəvlətdən adalət torumuqnı, selidə xalqın bina qurlusuqı və avatləs islər doğrusunda zinayət derin övünün geçirilməqini talab etməqini getirdi. Birleşen Ştatlaryň penasyndaky Iraklyk usunlar Islam döwleti jeňçileriniň iň soňky galatyny, ýa-ni ekstremist toparyň gözüçülüğindäki Musul şäherine girdiler. Musuldaky köne şäheriniň gabatlarynda o gatysygyndan çykýan sesleri eşitdi bolýardy. Iyun we Iul aylarında Musulung täzeden izenä alynmagy bilen islam döwletining lideri Abu Bakr al-Bagdadiň Irak we Siriýanyň täginde 3 ýyl mundan dowam edýärdi diýen halifatynyň Irakdaky hukmurowanlygy täzedirldi.